Uzak aradan soň hemmeňize salam. Ehm, Köpden beri tema düşündirmedim käbir ýagdaýlar sebäpli. Indi ýagdaýym boldugyny belli wagtlarda, belli aralyklarda ýene matematika degişli, geometria degişli we universitet temalaryny degişli belli bir izigderlikde ýetişdigimden video paýlaşmaga senanşak. Eee, ilki düşündürmek isleýän temam statistika. Sebäbi köp ýerde ine sorulýan temalaryň biri universitetlerde, zatlarda da orta mekdepde bizde geçilmeýän üçin taşar ýurtda zat okuyan bolsaňyz kynçylyk çekýän bolup bilersiňiz diýip şu temany başlangyç, eň azyndan başlangyç bölegini, ýani orta mekdepde geçip geçilýän, başga ýerlerde geçilýän bölegini düşündirmekçi idim. Edil birinji videony diňe terminal üstüne durup geçmekçi. Ondan soňkularda da ýygyderligi datalar toplamak, datalyň üstünde analiz geçirmek, ýani onu grafiklaşdyrmak we maglumatlary analiz etmek. Ondan soň orta bahalara seretmek we eee, şoňa degişli beýleki maglumatlary ýygyderlikde paýlaşmaga senaşyp häzirki etjek bolýan zadym indi şu wagtky videoda türkmençe we inglizçe terminleri birlikde ulanmaga senaşdym. Sebäbi türkmençelerden anyklygynyň dogry terjime edilenligi hakyndaky bir ne garantiýam ýok. Şoň üçin ikisini bile ýazdym. Şu ýerde orta bahana şu ýerdeki ýazılan nemeler, statistik terminler, geçiljek temalaryň atlary esasy. Indiki zadymyz, slaydymyz inde sözlük görnüşinde de bärde gidip biler. Datalar, data diýen zadymyz maglumatlar toplayan zatlarymyz. Eee, Soň esasy ulanylýan zat data şeklinde gitdi inglizçede. Soň variable'lar we ütgeýän ulluklar, näme zatlar toplaýas, bahalar we köplükler we bärde dataset toplum diýip alypdyrlar. Köplük diýmem geçe. Soň observation we ýazga almak, population diýenem populasiýa bir gözle geçiren ýerimizdäki toplum. Şo toplumdan belli bir bölegini bölüp alan ýagdaýymyzda biz oňa da nusga diýäs, sample diýäs. Soň dataň görnüşleri bar, üznükli diskret datalar we üznüksiz maglumatlar bar. Hil taýdan we mukdar taýdan diýip datalar görnüşlere bölünýär. Birinji maglumat, ikinji maglumat diýip başga bir sebäpden bölünýän gruppasy bar. Birinji maglumat ýani göni datany özüň toplasaň birinji maglumat bolýar. Eger başga biriniň toplan datasyny ulanan ýagdaýymyzda ikinji maglumat bolýar. Diskret bilen özünüksiziň arasyndaky tapawuty eger matematikadan bilýän bolsaňyz belki bilýän bolup bilersiňiz. Diskret data bolanda bölek diýip düşünüp bilersiňiz. Mysal üçin diýeli, näçe sany okuwçy bar klasda. 10 san okuwçy bar. Biz şo okuwçyny 10 ýarym okuwçy bar ýa-da 10,18 okuwçy bar diýip alyp bilmeýäs. Şoň ýaly anyk san görnüşinde sanap alınýan datalary biz statistikada diskret maglumatlar diýäs, diskret datalar bolýar. Birem üznüksiz maglumatlar bar. Üznüksiz datalar bolanda nähili bolýar? Bir zadyň ölçegini alan ýagdaýymyzda mysal üçin diýeli, bir zadyň uzunlygy 5 santimetr, 5 santimetr, 2 millimetr we şonu näçe kiçelsek, anyk ölçejek bolsak, şonça kiçi ölçek birliklerini ulanyp biz iň kiçi bölejegine çenli ölçäp bilýäs. Bu ýagdaýda biz üznüksiz maglumat diýäs bu ýaly datalara. Soň hil maglumatlary qualitative data bolanda nähili bolýar? Bir zadyň reňkini, görnüşini, gowurumyny sypat bildirýär-de. Meselem, sary saçly gyzlaryň gruppasy şeklinde. Soň quantitative bolanda bolsa san maglumat, ýani sanlary görkezýär bize. Näçe sany, näçe kilogram we quantitative'iň içine continuous we discrete datalar degişli. Quantitative ýani san maglumatlarynyň içine üznüksiz we diskret san datalary degişli bolýar. Başga nähilek maglumat toplanýar?
Yankı aýdanlarymyz esasy terminlerdi. Berde de maglumatlar ýygnanymyzda we saýlanmyzda nähili terminler öňümizden çykýar. Anketa we gözleg üstü bilen toplap bolýar. Soragnamalar üstü bilen, synaglaryň üstü bilen toplap bolýar. Soň toplap bolanyndan soň ýa-da toplamaňka ilki nämäni biz anyklamaly bolýas. Nähilirak gruppa bilen işleşmekçi bolýar. Şonu biz anyklamaly bolýar. Sebäbi mysal üçin diýeli bir ýurtda 10 million adam bar bolsa, siz 10 million adama sorap bilmeýäňiz. Ýa-da şolaň üstünde tejribe geçirip bilmeýäňiz. Onuň üçinem belli bir bölegi alýan. Mysal üçin diýeli 100 adamdan ýa-da 1000 adamdan sorap, şonu ortaça baha dip, ortaça şu ýurdun ýagdaýy şeli dip karar bermek üçin ulanýaňyz şol alan toplap, alan maglumatyňyzy. Berde de dürli şoň ýalak nusga, görnüşli nuskalaryň saýlanma şekilleri bar. Sample etme şekillerimiz bar. Ene şu ýerde meselem stratified sampling diýen gatlaklaýyn saýlama diýen. Mysal üçin diýelim men 5 tane şäher bar. Her şäheriň belli bir prosentini alýan. Osoň systematic sample ýa-da giderli saýlama diýen. Mysal üçin diýelim 3 hatar okuwçylarym 3 hatar meniň şonu birinji hatary alýan diýeli her hataryň ýa-da birinjisini alýan belli nemeleri bar da şoň ýaly nuskalar saýlamaň usullary bar. We nuskany saýlanan nuskamyzyň ýani samplemyzyň ululugam biziň esas rol oýnaýar. Olam populiasiýaga görä. Sebäbi köp populiasiýanyň bar ýerinde azajyk nuska saýlamak biziň alan datamyzyň çykarjak maglumatlarymyzyň dogruluk derejesini peseltýär. Onuň üçinem eger ortaga goýan işte gipotezamyzyň dogrulygyny anyklajak bolsak, hani dogruluga has ýakyn şekilde bir maglumat maglumata ýetjek bolsak, onda heme nuska saýlajak nuskamyz, saýlajak nuskamyzyň mukdary we saýlamak üçin ulanjak usulumyz, nämäni anketa me gözleg usuly datalar toplamak üçin ulanjak usulumyz hemmesem rol oýnaýar. Etjek bolan işimize göre seçmeli bolýas. Ondan soň berdäkleriň hemmesi näme göre şu nuska saýlamaň görnüşleri bolup gitýär. Soň ýene bir käbir terminler bar. Mysal üçin ýanky toplan datamyzyň dogruluk we ýalňyşlyk meselesi bilen baglanyşykly bolar. Bias diýilýär, ýani ýalňyşlyk meselesi. Näçerek ýalňyşlyk bar men eden toplan datamda, toplaýyş şeklimde. Soň bulam ygtybarlyk diýeni nä derejede ynamdar, ýani dogruluga ýakyn. Accuracy berde tahkyklyk. Bu ynamdarlyk bulam dogrulugy bolýar. Soň bulam nuska saýlamaň bir görnüşine degişli duş geldik bir ýerden tütenlen şekilde almak. Soň käbir neme zatlar bar. Andi datamyza ýanky esaslarda topladyk. Meselem toplajak usulumyzy ilki populiasiýamyz belli. Gözlejek zadymyza görä. Populiasiýamyz belli bolan soň nuskamyzy belli etdik. Haýsy nuskany ulanjak bolýas? Nuskalama şeklini ulanjak bolýas. Bu nuskamyzyň ýani samplemyzyň zady mukdary näçerek oňa da karar berdik. Ondan soň datalarymyzy topladyk diýeli. Datalarymyz toplandan soň näme etmeli? Statistikada datalar eger näme dogry datalar bar bolsa düzüşdirip arasalaşdyryp ondan soň tablisalar we grafikalaryň üstü bilen diagramlaryň üstü bilen has göze ýakymly we düşnükli boljak şekilde düşündirilmek üçin ulanýar. Düşündirmeli bolýas da. Sebäbi göz öňüne getirip görüň, mysal üçin diýeli eliňizde 1000 sanaky setirden ibaret bolan bir maglumat bar, data bar. 1000 adama degişli maglumat bar diýeli. We 1000 adamyň ýazylan hatlaryny, sanlaryny izi giderleri barmak bilen izarlap okap oturmak gaty ýad edici we düşnüksiz aradaky maglumatlar baglanyşyklary gurup bilmek gaty kyn. Şu zatlary ýeňilleşdirmek we bir gezek serdeninde umumy ýagdaýa göz ýetirip bilmek üçin biz grafikalary, diagrammalar ulanýas ýa-da tablisalar ulanýas. We bu tablisalaryň, diagrammalarň, grafiklaryň we görnüşleri bar. Ýanky nämäni görkezesimiz gelýän bolsa, elimizdäki maglumatyň görnüşine görä biz grafika seçmeli bolýas ýa-da diagramma seçmeli bolýas.
Şuňa tegişli nähili terminler bar. Frequency we ýyglyk, ýyglyk näçe gezek gaýtalanýanyny görkezýär. Şu näçe gezek bir belli bir datanyň, mysal üçin diýeli, bir klasyň içindäki okuwçylaryň boyu diýeli 1 metr 80 santa ýetýänleriň sany 5. 1 metr 50 santa ýetýänleriň sany 10. Şoňaly şo ýerdäki 5, 10 diýip görkezýän zatlar meniň şol bahanyň näçe gezek gaýtalanýanyny görkezýär. Biz şoňa ýyglyk diýýäs. We şu datalar biz tablisa görnüşinde ýazyp alýas. Ondan soň group data we toparlaşdyrylan maglumat. Mysal üçin diýeli, ayak razmeri 35-den 38 aralygynda bolan adamlaryň sanyny men toplaýan. Soň 38-den başlap 40-a çenli ýa-da 41-e çenli bolan adamlaryň sanyny men ayak razmerleriniň sanyny men toplaýan. 5 tane adamyňky şol aralyga degişli. Eger belli bir aralyk berip, şol aralyga degişli maglumatlar toplap, şolardan bir tablisa döretýän bolsam, oň ýaly görnüşdäki datalara group data diýilýär inglizçede ýa-da toparlaşdyrylan maglumat türkmençe. Ýok, eger ýeki toplaýan bolsak, meselem diýeli, mysal berýände, bahasy 5lik bolan okuwçylaryň sany 7 sany. Bahasy 4lik bolan okuwçylaryň sany 4 sany. Şeýle hatarlanymda men hiç gelek aralyk goýamok. Her ýagdaý üçin maglumatlar toplaýan, ýygyly ýazýan. Bu ýagdaýda bolsa olara ungrouped data bolýar. Gruplandyrylmadyk, toparlanmadyk maglumat bolýar. Indi ýa mesele näme diýdik? Ayak razmer üçin 30 ýaşdan 38 aralyg diýip baha berdik we 38-den 41 aralyk diýip. Şol aralyklara men class interval diýen, ýani toparyň aralygy. Osoň toparyň giňligi näçerek giňlikde berilýär. Meselem şo ýerde 3-den gitýärdi. Top ondan soň ortak nokat bar. Ortak nokadym men hemmesiniň bar ýeke-ýeke hasaplanyşyny, nähili zatlar gelýän soň nesip bolsa diki diýip bolary düşündirmekçi. Orta baha, orta nokat diýip düşünüpdiň şu wagt. Soň üstünde duranmyzda has düşünükli bolar tablisalaryň üstünde. Stün diagramasy, bar chartlar, bular sütün şeýle bular çyzyp görkezýär. Wagty gelende pie chart ýanym togalak tegelek zadyň üstünde çyzyklarla bölünip görkezýär. Histogram bilen bar chart meňzeşräk. Biraz tapawutlaryny wagty gelende düşündiren. Bular grafikanyň görnüşleri, çyzykly grafika. Scattered graph diýen dargama diagrama men käbir nemelerini türkmençe şu wagt görýän terjimelerini. Soň ýyglyk poligony diýe, köpburçlugy diýe birim wagta görä ütkeýän, bulam birazjyk çyzyga meňzeş grafika. Başga näme bar? Ýene bir esasy terminler orta bahalar bilen baglanyşykly. O biziň esasy datamyzyň ortaça ýagdaýy nähili umum alanda. Sebebi şu ýerde sersen iň kiçi bahada bolup bilýär, iň uly bahada bar biziň elimizde. Hemmesini göz öňünde tutganda orta bahamyz näme? Mukdar taýdan hatarlanmazdaky ortaky baha, iň köp gaýtalanýan baha. Bu orta baha bilen meňzeşräk manyna gelýär. Aralyklar maksimum bilen minimum arasyndaky näçerek açyklyk aralyk bar. Soň çärekler bilen baglanyşykly bu çärek aralyk ýerde ulanylýar, ýeri gelende bular düşündirip geçer. Bulam diagrama degişli, gutu diagramasy, bulam esasy data science, machine learning şo ýerlerdäki statistikalarda gaty köp ulanylýar. Dogruluk zadyny, accuracy, ýani takyklyk derejesini ölçmek üçin seçilende grafiklaşdyranda dataň ýagdaýyny, maglumatyň ýagdaýyny görmek üçin ulanylýan grafiklaryň biri. Bular hem çärekler, şu ýerdäki interquartile range üçin ulanylýan çärek aralygyny hesaplamak üçin ulanylýan bölekler, median, bu ýerdäki medianlar näme? Meňzeş. Biram outlierler bar, adatdan daşar bahalar. Ýyglyk bilen baglanyşykly terminler. Ýyglyk dyklygy, ýani bulam belli bir formulasy bar, nähilirek hesaplanýar. Ondan soň jemleýiji ýyglyk. Bulam
belli bir ýere çenli bütün ýyglyklaryň toplumy, grafikasy, bulary sektor proporsiýa göterim, bularyň manylaryny belki bilýänsiňiz. Ýeri gelende ýene-de mysalyň üstü bilenem durup geçeriz. İki taraplaryň tablisa, korrelasiýa, baglanşyk. Iki sana tapawutly datanyň bir-birine nähili täsiri bar. Oňyn däl baglanşyk şeklinde, pozitif, negatif şeklinde gitdi. Ýa-da käbak baglanşyk ýogam bolup bilýär. Mysal üçin diýeli, nahar iýsem semreýän diýeli. Eee, iýmän artdyrmak kilonyň artmagyna sebäp bolýan bolsa demek pozitif korrelasiýa bar. Eger tersine bolsa, meselem diýelim maşynyň bahasy ýyl artdygyça aşak düşýär. Bir bilen baglanşykly ters korrelasiýa bar. Eger hiçbir baglanşyk ýoksa baglanşyk ýok bolýar. Engowly aýakçylyk bulam ýaman köp ulanylýar statistikada line of best fit diýip. Ortadaky näme çyzygy tapmak üçin, ýani orta baha üçin bulam şo maňyda ulanylýar. Model class ýa-ni mod bilen baglanşykly, grup boly, ýani toparlandyrylan datalarda ulanylýar bu da. Ondan soň bular has nemelerde ulanylýan. Orta näme diýin? Orta mekdepden has ýokarrak ýagdaýlar üçin, meselem machine learning ýa-da deep learning ýalyk data bilen baglanşykly işleýän ýa-da statistika bilen baglanşykly işleýän adamlaryň ulanýan terminler bolup biler. Ve tahminen baha, ýakynlaşdyrma, nähilek diýelim, mysal üçin diýelim ilki bir çaklama edilýär. Çaklama nädip alýas? Biz tahminen hasaplap alýas. Şoňa estimated diýilýär. Asaň tahkik tap bilmeýänimiz üçin sebäp statistika bize anyk şu jogaby şudur diýenok. Belli bir dataň orta bahalaryny alyp tahminen şudur diýip aýtdy. Onuň üçin biz ýakynlaşdyrmany ulanýas. Başga näme bolup biler? Eee, Bulary ýanky zatlarda görüp bileriz. Belli bir aralyk bar. Eee, Näme diýilýär oňa men şu edil türkmençe nädip aýtjam bilemem. Imm, Meselem diýili 85% dogrulygyna men 85% dogruluk aralygyny berýän. Şoň bilen baglanşykly bu aralykdan tapmak ýa-da daşyna çykyp çaklamak ýaly. Paýlanyş nähilek men datam dargan şeklinde simetrik barmy, egrilik barmy, haýsy tarapa sagamy, çepemi? Muny iň soňunda, tema iň soňlarynda görkezmekçi bulary. Trend, tendensiýa diýen galýarmy umum manyda baha, peselýärmi? Arada bu patternam näme belli bir izgidirlik, bir näme gaýtalanýan bir ýagdaý barmy? Mysal üçin diýeli her ýazda morojneýnyň satylma bahasy, ýani mukdary artdy we her ýol şo zat gaýtalanýan bolsa şo zatlara biz pattern diýär ýa-da trend ýokaryk galýar şo ýerde ýa-da soň aşak düşýär ýaly. Bularym setir sütün dikitdiýä, o sebäp tablissany ýazanyda ulanýas. Jem, burçlarym grafiklarda ulanýar. Soň klasslardaky ýyglyk diýip terjime edilipdir bärde. Bugünlük şuň bilen gutaryly. Nesip bolsa indiki videoda göni statistikanyň da detallary bilen, ýa-ni terminleriň has detallary bilen düşündirmek üçin nesip bolsa. Häzirlikçe sag bolun.